Bugün. Hani gelin nerede? Neme gelin Näme gelin? ol Didar. Didar. Vay nerede kabul? Ne otur şunu. Bar kakıl çağır ya. O kanka çağırdın mı? O çağırdım. Gel otur sayda. Gelin hana ol. Hani gelin nerede? Neme kanka gelin bana. Oğlu. Gelin näme? Hani gelin? Men gelin görem oğa. Ne kanka gelin öyünde. O näme şun öýünde? Ay kanka aramızda seni beni oldu. Son şunu oyuna kaçtım. Kim bilen maktabakdaşsın den şonu eketmek üçin. Öz kelläňe hereket edip gördüň. Näme? Bir ýylyň çagyny ulanyp eketmek üçin aldym. Olam bir benden çagyda. Sen ýalaklarda şeýdip durmuş bolýar. Maşgalany döwmäne tarap kebir berdi. Näme? Gelýär näkiden bir erkek bolýarmy? Maşgalany ýykyp bolmuş bolýar hereketi bilen. Näme men sana şeýle terbiýe berdimmi? Döwlet sesin neme? Neme ýöne alyp dursun? Sypaýlyk bilen düşünür ey. Bar işin bilen bol. Erkeklerin arasına sen näme işin var? Ayaliyenin beştüsü bilen bolmaly orada. Eşdiýäňmi han ogul? Saňa da ýüzüň alır. Saňa diýär. Saňa da ýarym sagat wagt. Ýarym sagatdan soň gelýär öýe gelmese senem goşuň alyp bol. Ýene iki jegede dağı duwara şular ýaly hereketiň gaýtalan aýta mende ilgili garaşma. Düşündiňmi? Näme? Ejen kiýimliň aramyzda bolmadymy şu senemeneler? Näme sen ejen öýüne gitdinmi? Ha? Kerek bana. Durmuşun ağaçsanma, tüyüçsanma. Hemme zatlyň çek bolmaly. Çala bir zatdan bakana tap ata öýüne gitip bolýarmy? Men gep odulyp durjak gal. Akşamkı çayam mara, gelinin getirip koysun. Turyan yerinden bar gelinin getir. Gaýdybam şu hereketlen gaýtalan aýbatyn. Tur yerinden. Oğul han oğullip, sen men depäme çykdyň. Biriniň göz ýaşyna galaýma sen.